Assalamu alaykum evi birleşler. Türkmen Wagty Leylim'nin mehriban tomaşaçylary. Bede wady bilen belen tepkitlere tarı öňe barýan diýarymyzyň her bir güni toýdur bayramlary, ul rowaşyklara betenýär. Ata watanymyz Türkmenistan mehriban arkadaşymyzyň saýetinde arzuwlaryň hasyl bolýan mekanyny öwrüldi. Döwrümüz ösýär, özgörýär, erkin ýaşamagy, lezzetli zähmet çekmäge, meden din jalmagy ähli şertler döredilýär. Bu bagtyarlygy, bu bagtly döwrü görünmde gowunyň joşup peýjana gelýär. Bize şeýle bagty şeýle eşratly durmuşy bolsa mehriban arkadaşymyz peşkeş berdi. Şeýle ajaýyp döwre, ajaýyp zamana ýetiren, sunatymyzyň hak howanlary, medeniýetimize ul sarpa goýan mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan işleri el mudama rowaşyklara betenmegini arzu edýär. Şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bu sanyna mehriban arkadaşymyzyň medeniýetimizi, sunatymyzy ösdürme uğruna alyp barýan işlerini özleriniň sallamly goşanklaryny goşýan Türkmenistanyň halk artistleri, Türkmenistanyň hormatly il ýaşlary mehmançylykda mehriban ýerleşler biziň bu gepleşigimiziň mehmanlary Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň professory, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşlysy Atagel Garýadyw. Şeýle-de Mar welaýat, Mar şäher bagşylar öýüniň çeper ýolbaşçysy, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşlysy Kakygelli Şaryf. Hemem Akal welaýatynyň Göktepe trawyňdaky Nurmurat Sarxan adyny 6-njy orta mekdebiň aýdymsaz mugalimi, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşlysy Kakydyrdy Täjimow. Atagel Halipow ýürek buýsanjyňyzy ýyleşmedi bilen paýlaşaýdyňyz. Garaşdyrylmyň 28 ýyllyk toýy münasibetli bu ullukan bir şahatlykly waka boldy biziň ýurdumyzda. Ýaşullar maslahaty boldy. Hormatly prezidentimiz köp adama şaher paýny yapdy. Aýdymçylara, medeniýet işgärlerine, sungat işgärlerine hormatly prezidentimiz elmydama hormat goýup durýar-da. Teräbi aýdymdan, saatdan baş çykansan uly hormat edýär. Elmydama şaher paýlaryny yapyp durýar. Şu yapan şaher paýy biziň şahatlygymyzyň üstüne ýene-de şahatlyk goşýar. Gaty begeniýat biz şuň kunna eň bir ömrümizde bir eň bir bagtly günleriň biri hasap edýär. Hormatly prezidentimiz başga da kän döwlet derejesinde bir topar meselelere garap geçdi. Umuma görä medeniýet, sungat ulgamyny hormatly prezidentimiziň eden işleri gaty ummasy sanardan kän bir näçe kitaplar bar. Elmydama medeniýet halkyň kalbydyr diýip gelýär. Medeniýet sungat dogrudan milletiň kalby bolup durýar. Milletiň buýsanjy bolup durýar. Medeniýet sungat ol aňyrdan ata-babadan gelýän däp sur bilen dören bir näçe bagşylar, bir näçe aýdymlar, bir näçe senetkärler, bir näçe şahsiýetlerimiz barda Türkmenistanda, Türkmeniniň gaty aňyrdan gelýän medeniýeti, taryhy, kökü gaty daşdan aýdýar. Häzirki zamany Türkmenini öňde soňda Türkmen halkynyň bir arzu edip geçen, arzu edip gelen zamanyna geldik. Hormatly prezidentimize elmydama ullukan üstünlükler arzu edýär, janyň sag bolmagyny arzu edýär. Bize yapan şaher paýlaryna gaty bir ummasy aňyrtyna bärtine bir göd etmejek sag bolsunlar bilen ýüregimizden, ak ýüregimizden mährimiz bilen hormatly prezidentiň ähli edýän tagallalaryny, ähli edýän işlerini çanymyz bilen, ýüregimiz bilen gollaýar. Menem söýdüm, söýülmedi juwan. Menden başga bagtly baryn bilmedim. Ýöne aýasana dünýäni unudur. Bagtlylaryň söhbetini dinledim. Ýöne aýasana dünýäni unudur. Bagtlylaryň söhbetini dinledim. Yafralara çıkanda
Gönlüm ýagty dünýäde menden başga bagtly baryn bilmedim. Ýöne ot başynda dünýäni unutup bagtlylaryň söhbetini dinledim. Ýöne ot başynda dünýäni unutup bagtlylaryň söhbetini dinledim. Gözgän düzen haydi beni dinledim. Yöne ot başına dünýäni unutup bagtlylaryň söhbetini dinledim. Yok memnuni bilgesleyi neden o adamlara kulak atman bilmedim. Benim kıynanım teydim yürenim gelmeden özgürleri dinledim. Benim kıynanım teydim yürenim elmadama özgürleri dinledim. Elmadama özgürleri dinledim. Bizim de yan yakında yurdumuzda Karaştırığımın şanlı 28 yıllık toyu verilenini Marı vilayetinden yurdumuzun beylik vilayetlerinin bir neşe medeniyet işgalleri, sungut işgalleri, farklı toparlanması hemmeti gelip şahatlığını paylaştılar. Buna biz diyelim o niyat buysa niyat hormatlı arkadaşımız şu şan Karaştırığımın 28 yıllığında bir de şahat el payını yaptı. İlyas Sultiyen hormatlı ulaat taktı. Bizim ölümüz, zehmetimiz bilen, aydımız, sağdımız bilen, tiyade aydımlar dörüp, tiyade sağdılar dörüp. Canımızı ayaman, zehmet çektiğimizde söz veriyoruz. Hormatlı arkadaşımızın canı sağ olsun, tutyan tutumlu işleri revaç alsın. Köp sağ olun halipa size yaşlarımızın arasında öğüt netihat verip meskep bolup yaşamagyny arzu edýär. Indi gepleşimizin şu ýerine bir ajaýyp aydınlarynızdan ýylyşymda ýetirýäk. Başıtırlacı göli, nur vırtın beri gel, ködürdük buli, değil vırtın beri gel, değil vırtın beri gel. Şüller açırınlı, bayırları filinli, hadır girin ölümlü, il vırtın beri gel, il vırtın beri gel.
şartlana, yaş gelini şartlana, Bangsın tezi patlana, toyu vurtun beri gel, toyu vurtun beri gel. Dumanlıdır dağları, gülçemirli bağları, girdi azap çağları, yurdu vurtun beri gel, yurdu vurtun beri gel. Baktım tapan dünyada, eremiyetin şükratlı, arkadağlı muradlı, dövür verdim beri gel, dövür verdim beri gel, dövür verdim beri gel, yurdu verdim beri gel, toyu verdim beri gel, arkadağlı muradlı, dövür verdim beri gel, arkadağlı muradlı, dövür verdim beri gel, dövür verdim beri gel, yurdu verdim beri gel. Bagtyar döwrümizde, parahat yurdumuzda, garaşly watanymyzda, yurdumyzyň hemme kunjyny toýlamyz ullun tutulýar. Şanly garaşlygymyň öňü ýerinde geçirilen halk maslahatyna gatnaşmak meýser etdi. Biziň mehriban arkadagymyz ulu şafer paýyny ýapdy. Ne hormatly ýyl ýaşulysy diýip, garaşly yurdumyzda, parahat yurdumyzda öz hünerini saýlap eline alandan soň diňe şonu östürüp halal rahmet çek vermelik arkadagymyzyň jany sag bolsun, belent başı aman bolsun. İl yurt pähwit alyp barýan uly işlerine elmidama urwaşlyklar ýar bolsun. Tawim edip beyik halka, halkanyp dur yedi arka. Boylu güllar yedi ülke, arkadağım Allah korusun, dövlet senin soğulmasın. Boylu güllar yedi ülke, arkadağım Allah korusun, dövlet senin soğulmasın. Akdağlara ulap yolum, açık bugün sağ-solum. Merpederli oğul ilim, peykamıkın dövülmesin, dövlet senden soğulmasın. Merpederli oğul ilim, peykamıkın dövülmesin, dövlet senden soğulmasın. Bakmalığı eyleyip yat, hürriyatların tapdymına. İlavadan yurdun avat, göroglu dey doğumlusun, dövlet senin soğulmasın. İlavadan yurdun avat, göroglu dey doğumlusun, dövlet senin soğulmasın. Geçen yolun getirip şan, tuğum erkinlikten nişan. Batı yurdum Türkmenistan, arkadağı oğullusun, dövlet senin soğulmasın. Batı yurdum Türkmenistan, dünya birliği oğullusun.
Ýurdan şägertlerimiň içinde bir näçe hormatly prezidentimizin şahat herpaýyny alan oglanlar bar, gyýlar bar. Şolaryň içinde at gazanan artistler bar. Olaryň içinde halk artistlere çelli bar da. Kerem Gurbanäpeýewiň bir şeýle bar. Ussat ýene de ussat için şägert ondanam gatsat diýär. Ýürüňde ullukan käriňe bolan söýgi bolmaly. Aňarsyna bäri göz ýetmeýän rahmet bolmaly, ahlas bolmaly. Öz käriňe ýetjek boldyň, öz käriň eýeti bolmak üçin hökman ahlasyň güýçli bolmaly. Gidijiklarda maksat tutunsaň, ol ahlas bilen barmaly bolýar. Any birde attanyp dinleýände radiony gulağıma tutup ağlap dinleýärdim-de. Gatyp öwrýärdim. Aýlar geçdi, ýyllar geçdi. Any birde attanyp bilen bile işleşmek meýet etdi. Onuň bilen bir näçe konsertlere gitdik. Ne diyecek bolýan bir ýüzden biriň mysal getirýänler. Umumyň şol öz ýüregiňdäki söýgüňi, ýüregiňdäki ahlasyny, maksadyna ýetmek üçin içki dünýäde güýçli bolmaly. Şägert bolmak üçin hem halypa sözüň böleýin. Hawa. Üşükli zehin, üşükli oğlan gyýlar bar, ýaş. Hawa. Üşükgülsüni taýlamallar, şol duýmana başarmallar. Hawa. İnge bilen guýgadan ýalyň türkmenler. Nurhan şükür bagyşy, aýytladım, simfoniýalary, ýa dutaryň owazy, fortepianoda türkmen halkynyň dünýä derejesindäki medeniýeti şolardy. Pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimize köp ýürümden mäherli sag bolsun, maýdan, hormatly prezidentimizin ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, dünýä derejesinde, döwlet derejesinde edýän işleri elmydama amala aşsyn, ýoly ak bolsun, ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Yine gökte elem aşar davullu Ağınlaşıp karları geçti üstümde Yine başım aşağı eğilli Çıkabilmem yatlamalar arasında Geçip var ya ayları yıllar kış yağlar Yine bahar tepeleyer çağbatı Hayfiyana alıp gitti akkallar Vanatında ol diliverin dağbatına Dilber
çal sepen başıma. Ak gazların ak yeleği düştü mü? Yanıp köyyen kursoğuma döşeme. Yine könü feyvin könü düştü mü? Bir yaşın bir sarı bir ağ. Benim başar yaşlığımın yoluydu. Görüptün sen bizim minna yıkacak. Ol dilli veren toylu var yalide. Köp sağ olun halypalar. Biz sizin beren gazakly gurrunlaryňyz üçin, beren tätiri gurrunlaryňyz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdynlaryňyz üçin köp sağ bolsun aýdýas. Sizi bu belent atlaryňyz bilen ýene bir ýola tüýsürekden gutlaýas. Gelecekde de ýaşlarymyzyň ýanyna öwütnewleriňiz bilen halypalyk ýol ýöredip, ýaşlarymyza görelle bolup gezmeňizi, maslahatçy bolup gezmeňizi arzu edýär. Sunwadymyzyň medeniýetimizin hak howannary, bahyrman arkadamynyň jany sag, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwetli alyp barýan işleri el müdama rowaşyklara betentin. Hoş sag bolun.